Yağışlı gün gaýdyp gelýän okudan garşy aldy ýene tanışdyrylga. Gözüm düşdi şonna içiň hümledi, bir çetdejik ýagşa edilip duranga. Sen lap dursun ışga düşen asmanyň, joşlaryna sığman ağlaýanyny. Men bolsa ýuwaşça çete süýşdüm-de, tutdum seni üstüňe saýawanymy. Yağýar ýağış, göýe bizi duşurmak üçin. Yağýar ýağış, göýe seni maňa duşurmak üçin.